Ybadat diýlende külli türkmeniň özi şu namaz okaýmaly diýýär. Gadyr gije, ybadat gije näme? Şo namaz okaýmaly. Amma bir wagtda biri bir ýarty ýurty kitapdan görüpdir, 100 rekat nefil namaz okaýmaly, şon ýüzi ýetejek bolup başyna gaý. Baba sen 2 rekat oky, dogry oky, 100 rekat okaýmaly diýen gürrüň ýok. Ýagny 10 rekat okaýmaly diýen gürrüň ýok. Nefil namazda palançasy, palança namaz diýen gürrüň ýok, nefil namaz. Näçe okyp bilen oky, emma az oky, gawy oky. Az oky, kamyl suratyny oky. O zaman musulman dogan şi 10 günlerde mara biz inşallah binesip galmaly Her gün arazasy bir ýyl sogap araza tutup gezen, ýa bir ýyl araza tutan ýalak näme etjek? Allah tebarek we taala barahim sogap berjek we her bir gijäni eger biz barahim diýsek, biz ony zende nigah taşlan oýa bolup da bar, ibadet edip öz tagatymyza görä, şu näme boljak inşallah taala şu bize ýani barahim eýni bara gadyr gijäň sogaby ýalak diýip şuny aýtmak ýadymdan çykdy. Her gijesi gadyr gije ýalak we her gün araza tutmak näme? Bir ýyl arada tutmak ýalak diýipdir. Pygamber şu kadar şunda fazilet bar diýipdir. Ondan sonra Arafa günü bar, indi 9 güni. Biri, 2, 3, 4, ta 9 güne barýar. Indi 10-njy gün näme bolýar? Alada gurbanlyk salýar, şeýle mi? Aladan bilen aýt okulandan sonra gurbanlyk salýar. Arafa güni 9 güni arada tutmaklyk bu näme? Keffare günahane sagire. Yek sal kabl, yek sal ba'd. Bir ýyl günah sagyralar eken insan edipdir, bir ýyl geljekki ýyldan we bir ýylda geçen ýyldan marahym günah sagyralara keffara diýipdir. Sahih Muslimde bu hadis gelipdir. Onam ýene gürrüň şunusyna görä, günah sagyralar beter az. Biz bu türkmençiligimizde ulakan ýalňyşlyk näme? Bizde bir elmiýet ýok. Günä näme, sogap biz bilemiz akşam. Şu wagt barahym Allah tebarek we taala kendiki bozuk zat däl. Şu Türkmenistana birden pygamber iberse, oňam adamlar toba etmeli diýseler bar-a. Nämeden toba etmeli? Şu pygamber tanaman dursa bar-a. Dogruja wehhabi diýenler şu pygambere. Şu pygambere bar-a, dogruja pygamber bula wehhabi diýerler. Näme diýip? Tamam şu bidgatlar iki mantagada bar-a. Sogap diýip edilip gelip ýa, şony pygamber gelse şerigatda ýok diýip aýtjak. Ýene biziň öz türkmençiligimizde şu güne zatlary sogap diýip durlar. Sen şu bize şu öz adamyny görde. Hefte ýok ki saýman bolmaz. Hefte ýok ki saýman bolmaz. Zol başy çadyr. O tada ba, o tada ba. Şu an ikili barmy? İkili bar näme şu an obada? Şuň her gaýsyna azajygy, azajygy ha. 500 müň tümen harç bolýar. Her günde. Her günde 500 müň tümen Harç bolupdyr bedgata. Hylafy sünnete. Sen ne hesap et? Şu 500 müň tümenleri üýşürsele, näme etmeli? Ölelmän ýer jawan ogullar bar-da. Gyzgyn howada kül arylman ýerler bar. Bimarsdan harjyny tapman ýören adamlar bar. Garly gawally bolup o zyndanda ýatan adamlar bar. Maşynyň bimesini töke bilmän malahym gözi dört bolup tekge oturýan adamlar bar maşyny. Men ony tanýan, görýän nämeleri. Pulum ýok diý, näme diý, ursaň näme, näme diý men diý. Eger şi bedgata harç bolýan zatlar sünnete harç bolsady-da, Kuranyň ýoluna, şerigatyň ýoluna babar et, nagadar öwe giderdi yslam, musulmançylyk. Musulmançylyk nagadar öwe giderdi. Otam şu taýdan göze günah sagyra, bedgat diýerler haram zat, da haram zat, günah kebire. Onuň şu günah sagyralar diýende mes bolmaly, hä, ajap bir sogap abi. Ha günah sagyry beter az. Bir günah sagyra kän-de bolanda la hawa, eger ibaret ýadyma düşse, la israra ma'a sagyra we la kebirete ma'al istighfar we la sagirete ma'al israr diýär. Bir adam günah sagyrany bir etýär, Iki etýär, üç etýär. Şu kebire bolýar diýipdir ulamalar. Bir adam günah kebire etýär, toba etýär, toba kebirelerine galmaýar diýip. Günah kebire toba bilen kebirelerine galmaýar, Allah Taala maaf etýär. Günah sagyra etip dursaň, şu sagyralygyna galmaýar, kebire bolýar diýip. Onam şu taýdan şu biziň öz türkmençiligimizde musulman dogan şu günäler zatlar bilinenak. Onam şuny şu zähmet çekmeli sen biljek bolsaň. Şuňa zähmet çekmeli. Wagt goýmaly. Şu wagt ikinden soňra saçy jelese bolýar. Ma beýne kelam nagadyr gürrüňle bolýar. Ýa inäleken sen şu wagt ýatsydan soňra siz özüňiz şada üýşüp kelas fyk teşkil berip başlaýarsyňyz. 4 nefer, 5 nefer, 8 nefer, 10 nefer aga näme? Biz her gije ýatsydan soňra bir rob biz halal haramdan ders almaly. He halal haramdan ders almaly. Biz bilmeli sünnet näme? Bedgat näme? Kufr näme? Şirk näme? Tawhid näme? Ol namazyň, dähretiň näme pozýar, näme pozmaýar? Namazyň ýagdaýlary näce bilýäňmi? Şu zatlary bilmeklik şuň hemmesi ibadat musulman dogan. Oturyp şu taýdan bir wagtda şuňa garra bolamaly hä. Bir ýyl näme Günahany keffare günahan sagyr ýek sal gabl we ýek sal bäd diýende ajap bir zat onda hä näme bi güne edibermeli. Ohamda näme ýylyňda içinde bir tarap bar ahim şform arafun arada tutsaň boldy da bi hut feribiden başa isat musulman. Belki bir adam günah sagyran iki tarap üç tarap etdimi kebire bolýar. Hetmin toba etmeli. Toba etmeseň kabul bolmaýar. Düýnüň güni bir sorady-da, ki aga falany namaz okaýanak. Ýöne arada tutýar. Sadaka berýär. Saňa diýsem, haja da gidaýar. Umra da gitýär, onu okaýar. Onu meşgul. Ene ta ýagşylyk etýär. Ýene bir zat etýär. O şuň ibadaty kabul bolmaýar. Kabul bolýarmy? Aslan kabul bolmaýar. Şol şeytan adama da secde etmedi. O da bir tarap Şeýtanlar rejim diýýär, siz kowlan şeýtan diýdigiň. Bu Allah Taala secde eden ak. Güne 5 wagt. Şeýtan şu adamdan gaçýar. Hudaý saklasyn senden. Men adama da secde etmedim. Men Hudaýyň gapysyndan kowuldym. Sen güne 5 wagt Hudaýa secde eden ak. Ýene şu külli küre zeminde haýsy bir günäni aýtsan. Zina bolsun, nauzbillah, lebat bolsun, adam köşi bolsun, adam hori bolsun etsen. Gatly garat bolsun. Şu günäleriň hemmesi bir ýerik, binamazy bir ýerik. Binamazy bir ýerik musulmanyň. Ondan şu taýdan mana, ýani günah kebirelere hetmin toba etmeklik gerek. O günah kebiräň biri näme? Sakgala tyg urmaklyk. Set derse haramdyr. Günah kebire. Toba etmeseň Allah taşyn bagyşlamaýar. Ondan sen bunda Hudaý taşyn namazda duraňda şeýle gawşapdyň, wa qumu lillahi qanitin. Allah ferman bordar bolan durmuşdyr namazda. Men namazyň üstüne günä tutdy. Nämäň üstüne sakga syrmaň üstüne. O da näme bilýärmi sen? Welwele turdy ýaly. Ýanda bir jawan oglan gelip dur da. Agşam bardym diýen nänem syr diýip aýtdy. Daňdan turdum diýen dädem syr diýip aýtdy. Şu da biziň günümüz. Şular etmejek bolsaň näme bolýar? Imanyňa zähmet çekme bolýar. Ondan sonra da ýene bir zat bizi mağrur edamaly. Hä, günah sagyrlar maaf bolýan bolsa, o günah kebirlerimi de men toba etdim indi. Günah sagyrlarymdaki öz maaf boljak bolsa, hawa, ýene bir zat bar. O da bolmasa, tobaň da peýdasy ýok. Hukukul ibad bar. Bendeleň haky bar. Sen wagty milletiň ýerini basyp alypdyrsyň. Aýal doganyň mirasyny basyp alypdyrsyň. Ýene bir zat edip, onuň dükanyny partibaz edip basyp alypdyrsyň. Saňa diýsem mana partibaz edip, Bir adam işe girmelimişjik. Sen partiýada oň baryp ýerinde oturyp dursuň. Hukukul ibad daşy bendeleň haky Sen mana hem 100 müň däne haj edaga sen. Tazamany kesen logmaň halal bolmasa, bendeleň hakyny eda etmeseň musulman dogan hiç zat kabul bolmaýar. Aýy ýazda, dabazda, sizde, çarda, sure Nisan barda oky. Şu musulmanlaryň hakyny Allah tebarek we taala şu miras bar. Şu miras aýal doganyň hakyny bermeýärler umumen. Aý hawany ýüze galdyrýarlar, aý geçdim. Ha, o pahyr geçjek zady ýok, geçjek bolsa men aýal dogan seňki diý. Ondan sonra geçse geçer, sen hawa sen şoňa 10 million ber, o da sana öwürip berer şony. On gara ýüze galdyrýarlar, bir zat etýärler, gerekýär diýdirýärler, o da täze tamdyr gyzgyn, täze bir ene-ata ölüpdir, bir zat ölüpdir, gamda täze ýürege dünýäniň sowuklygy gelgili. O sen şoňa bermeli-le, bermäni ýöne geçdim diýen halal bolmaýar da şo. Ohm şoňa meňzeş musulman dogan ýa sen şo aýalyň da hakynda sen aýalyň dogry aýalyň Allaň ady halal bolupdyr. Sen muň mana zor edip bir zat edip oň barlasyny satyp oň gewine degip on naraz edip şeýdip diýen namaz arada okaýan musulman dogan hukukul ibad be hiç ona maaf bolmaýar. Ertir kyýamat güni üç tane datga bar diýip. Üç tane datga bar. Ikisini hiç wagtda maaf bolmaýar. Birini Allah maaf etse Biri şirke tawhidiň gürrüňi. Bir adam şu dünýeden zindigi müşrikane bilen gitse, eger bir iman gitse ki ebedül ebed cehennem. Hiç wagt Allah maaf etmeýär. Eger mu'min ne bolup gitse, amallary ki şirkamiz, riya bilen edipdir, Allah ta şolara sogap bermeýär. Biz muň rethory ýok, eger şirk bilen bir adam gitse, Allah taala bagyşlamaýar. Ýa belkul bagyşlamaýar, ýa şirkamiz amallaryny bagyşlamaýar. Fakat ihlas bilen edenler bagyşlaýar. Bir siri bir zat bar, Allah taala öz haky namaz bar, araza bar, hulasa hac bar. Mun Allah taala bir etmepdir, bagyşlasa bagyşlar, bagyşlamasa bagyşlamaz, öz boýnuna äkler. Bir zat da bar, umumy zat bar, milletiň haky. Bu da hiç wagtda maaf bolmaýar. Hiç wagtda maaf bolmaýar. Mun elbetde Allah tebarek we taala öz falyndan berse beramaly. Ýani bendeniň hakyny etmeýin berjek ýani, oňa gürrüň ýok.